bir işi etmekçi bolýanmy? Alla et. Edip bilenokmy? Edip bilýänip görlemi? Özüňe artykma çagram salma. Başarmajagy işiň ýüregiňe döwüp, soňra da işiň başyna baryp, bolsa da bolmasa da barlap göreýin diýme. Ýok, diňe tynanmakçy bolsaň öňünden pikirlen. Emma girmeler gelende boýuň bilen gir, amykly et. Etmel fiýalet. Dolu gutorman goýma. Plan işi edip bilsem-de, şeýle pikirler meni giýje ýatyranok. Köp adam giýje ýatyrmaýarmy diýen. Düşnüksiz ýagdaýda duransyň. Başardyňmy, başarmadyňmy, anyk bilip bilmersiň. Gerekli netijäni gazandyňmy, ýa gazanmagy başarmadyňmy, özüň üçin anyklamak, soňra bolsa aýna ser edip öz-özüňe men ýaryp ýalty etmedim, bolmaly fiýal etdim, hemem anykladym. Bu iş menlik däl eken, ýa-da sen dogry aýdypsyň. Bu iş maňa laýyk eken. Diýmek duýgusy ine şu ütköşük gowduýgy.